Türkmen Portal web-saytymyzyň mehriban tomoşaçylary. Siziň öňüňizde durmuş tolyga satly gepleşigimiziň ýene bir täze sany. Täze sanymyzyň hormatly mehmany Türkmenistanyň at gazanan artisti, kompozitor, aýdymçy, sazanna multi-instrumentalist Serdar Haydarow. Serdar ýeňi helleňi funky. Näme hakdadynar barýaga düşünşür. Ayladıp durun sevgi kalpten kalba yaladım bağda güleden aşkımda bilmelidir. Hayradıp durun sevgi Yalavda piyal aydı satıştırıp cennet kıydı yüreklerden müşk ayısı yayradıp duran sevgi yapıp serpayengami berip de uğran hengami delidim dummani boyladıp duran sevgi satıştırıp havaydı yüreklerden misk ayısı yürekte anvar isi yayradıp durun Serdar ağa gymmatly wagtyňyzdan biz üçin aýryp biziň gepleşigimizde mehman bolýanyňyz üçin we siziň şu owadan saz gurallaryň içinde owadan studiýaňyzda bize mümkinçilik töredeniňiz üçin köp sag bolsun aýdýas. Indi Serdar ağa ähli dinleýijilerinizi, ähli tomoşaçylarymyzy gyzyklandyrýan bir ilkinji sowal. Serdar ağa nerede doğully, näçinji ýylda doğully we şeýle saz sunugatyna, saz gurallaryň arasyna nähili geldi diýen sowaly
eger mümkin bolsa ilkinji hatarda jogap berseňiz we dowamyny siz üçin taýýarlan bu gyzykly soraglary elbetde size ködirler başytyna. Men 1975-nji ýylda Mar şäherinde doğuldum. Ondan soň şu Mar şäheriniň etegindäki Eguruzör owasyna biz göçüp bardyk. Men çağa wagtym owa mektebinde okudum. Men şu owa durmuşyny çağalyk wagtym hemmesi owa bilen bagly, owa durmuşy bilen bagly. Çağalyňyz owada geçdi. Hawa. Indi maşgalada näçe dogan Serdar agasy? Biz 7 doğan. 7 dogan. 7 doganyň yekejisi sadandan mı galanlarym sadandan mı? Hawa bir men sadan. Bir siz sadandan. Nädip beýle? Men şu bir nähiller menne bir höwes dörep gören şu çağalyk döwrümde öň bilýäňiz. Wagtlar radiolar elmide ama işler dururdu. Öýde. Şu garrydy. Ondan şu taýda ýerine ýetirilýän sazlar, bizim halk sazlarymyz, bagyşlygyň ýerine ýetirýän aýdymlary, şolardan bir şeýle höweslenip, ondan ikinji synpdamy, ondan goňşy owamyzda medeniýet öýüne bir dutar kurjow açyldy. Goňşy owada. Goňşy owada, bizim owamyzda däl, goňşy owada. Ondan onu menem eşitdim, oşo bir kär gatnap başlan, ýa-ni deň duşlamdan eşitdim-de. Ondan şoňa baryp gördüm. Bäh, näme urede? Dutar oýunçy öwredilýärmi? Şonu bir bileýinip baryp, ondan şonu gyzyklanyp başladym. Ondan Suhan Çerkezew diýip, şu medeniýet öýde bizim ilkinji halipamyz dutar çalmagyň başlangıç tilsimlerini şondan öwrenip başladym. Şondan öwrendiňiz. Diýmek onda siziň ilkinji öwrenen saz guralyňyz dutar saz guraly, şeýlemi? Hawa. Dutar saz guraly. Size garanky bolmadymy Serdar aga? Öýüňizde sunugat bilen, saz bilen meşgullanýan adam ýok-da. Yok, garanky bolmady. Ol görýän mozon İçinizde diýmek şomatlar anam bolmalylar. Şeýle bir heme anam şeýle bir höwes bolmalylar. Şu ilki baramyzda näme ýa-ni bir dutara ýa-ni bir ýazylyp öwrenmäge başlamyzda görýän şu taýda biz özümizde dutarym ýokdy-da. Özüňizde ýok. Dutar ýok. Ondan şu halipada bir näçe dutar bardy. Ondan bizem baryp şol saz gurallarda ýa-ni çalmany öwrenýärdik-de. Ondan olam näme hepde bir iki edek okuw sapagyny etçäde. Ondan bizem şonu kanaga etmän bir 3-4 edekde gatnap käwat baryp halipa ýok, boş gaýdýan wagtlarymyz bolýar. Ýa bolmasa bir giýjak alsaň, hem dutar saňa ýeten ok. Ondan ýöne seredip oturup diňläp gaýtmaly bolýar. O şeýdip gatnap höweslenip şeýit başladyk. Şo döwürler ýaňy başlaýan wagtyňyzda sizde içiňizde şeýle pikirler bardymy? Men şu saz guraly öwrenerin we bir öz ýurdymyza, dünýä ýurtlaryna bir meşhur sazanyny bolaryn diýen pikir bardymy sizde? Dörepdim aslynda. Ýa-diňe özümçe öwrenip saz çalaýyn şeýle diýipdiňizmi? Cennet, başlangıç şu saz terbiyesi onu keskitlep bolanok. Yönü senne şu hakiki zekin bar bolsa, höwes bar bolsa, sen ukuyun bar bolsa, şu maksadyna ýetip bolýar. Edil çağa döwrüň ol sen bir tanymal sazanyna worny kompozitor bolaryn diýip arzuňyz näme diýeni? Çağaň arzuw bolýar, olamda plan adam boljak, plan boljak diýip. Görýän şu saza gatnap dutar öwrenip başladymy? Şondan soň men bar şu pikirim hemme arzum niyetim saz bilen boldy. Öýüňizdekileň haýsyny aýtdyňyz birinji? Saz çalasym gelýärdi. Dogry aýtsam ilki gidemde hiç mi aýtman gittim. Şu sazçylyk mektebi. Hawa. Ondan baryp 2-3 gün gatnaýan gaýdýan, ondan olam näme wagtlar tölegli. Hawa. Aýtmasaň bolan. Ondan aýtmasaň bolan, kaka şunu ýalaý, men höwesime şu tutar öwrenäýsem diýip ondan aýtdym, kakam karşı çıkmadylar. Bolýar höwesiň bolsa oglum diýip ondan şu urukdurdylar da. Hawa. Soňdan bir kil gatnap özleşdirip başlamyşsaň, ondan kakam aýtdy, oglum diýdi, ýöne diýdi, hepde de günne gatnap ýörsiň, öýde turganlaşaňda bolanokmy diýdi, öýde de dutar ýok. Ondan dutar versen. Ay hani sana bir dutar alaly, beýle höwesiň bar bolsa diýip ondan
öz başyma, öz adyma bir dutar alyp 2 berdi ýyldan hakam. Ýa, 3 ýyldan soň. 3 ýyldan soň. Ondan hasam hüwetlenip şu dutar elinden düşürmän bir daşaryk çyksaňam öýüň içi bolsa da bir kölega geçip ay gara şu şeýdip hüwetlenip Tuvalama. Şomatqy ilkinji muallimimiz dutar sadguralyny öwreden muallimimiz size nähil sözler diýädiler şomatlar. Ýok. Taşla bu käri. Yok, şol birinci halipam şu ihlas bardygyny bir okuyup bardygyny görendir da. Serdar sen şunu bir çynlyka yapyş, senden bir zat çykar diýip hasam biziň bir niýetimizi bir hasam hüwetlendirýärdiler da. Şeýle sözler bilen. Serdar ağa, inni siziň studiýaňyza geldik, biz görýäs bir sanardan kän sadgurallar we inni edilädir tomoşaçylarymyz hem sinäýän şumat şu sadgurallaryň ählisini çalýaňyzmy? Cennet, şutaýda sadgurallar hemmesi şutaýda söýgü bile getirilen sadgurallar. Şular hemmesini özleşdirmek üçin men diýjekän 100% diýip. Ýöne şular sadgurallar köpüsini men çalýar. O köpüsi özleşdirilen sadgurallar, ýa-da gyjak sadgurallar bardyr. Men ederimne gyjagy men çalamok. Ýöne gyjak sadguralyny köp sağlamda ulanyan öktü gyjakçylarymyz bar. Gyjagyň dürli görnüşleri bar. Dürli görnüşleri bar. Şolar bir şu gyjak görüňde de şu gyjagyň owazy bir gulaňda ýanglanyp şoň täsiri bar. Bir hil saguralyň öz näme bir awrasyňalyk bar. Şonu görüňde de saňa täsir edýär. Milli saguralymyz gyjak. Ol öýde men hukman bolmaly pasaw edýän. Esasy milli sadguralarymyzyň biri. Inni Serdar ağa hälen bäri gözüm düşdi şol bize bir şeýle taş törekde göremizde gyýlar saçyna dakka diýip pikirlenýär. Sizde bar eken şu düwmeler, onam bir giňişen görüňärseňiz ileşermide eliňize alyp. Cennet, fadanna bagşy dörüji adam bolýar-da, ilmide ama gözlegde bolýar. Onuň käbir durmuşda gawat gelýän sesler ýa aýdýan biz saçymyza da gelýär, gelmeýler bir başga ýanky beregleri de onlar. Şonu meselemne magazinlarda satylan okşy. Ýa-ni sagurallaryň magazinine şular satylan okýan. Ýok. Onuň şunu nirde bolsa tapyp şular bir özümizçe bir jemläp şunu bir ýasap bir käbir studiýany ýazgylarda şularda ulanmak üçin her şey edip ýasap käbir ýazgylarda ulanmaly bolýar. Elbetde tomoşaçylarymyz hem görsün Serdar ağa diýmek şol käwatky düzýän sazlaryň arasynda belki gellanç sadguraly, toý sadguralyň arasynda ulanýan seslerini. Gerek bolsa cennet, başga sözüňizde da gerek bolsa men käbir eden ýazgylym da gelýär gelinip Atamrat Atabaýewiň sözlerini bir düzen aýdym, şonu yürüy töşe gıyırgelinden hakiki kümüş şay teplerini getirip şu mikrofonuna yazıp şeydik koydum. Şunun yerine düşe. Her bir ses şu asıl nuskosuna yakın olmasa yani kol kompüterdaki yani simpler dedilen sample'larda atlar ulan yadanın alıp bolmaya. Has bir yüreğe yakın bolýar diýär. Ananlarjy bolýar, TV'ge ýagdaýda bolýar. Inni Serdar ağa şu ýerde bir bölük mene dogry maýsamädir sorarmy ýotyrdım. Şol sadguralam eger mümkin bolsa tanıştyryp geçelim şu ýerde ana. Şularmy? Hawa, şol. Hawa. Neşi görýän neşi biziň gadym biziň çağalyk wagtymyzyň jül-jüllip sadgura. Bununla bir çağalar oýunjak geldi da şu bir iki tanecek, üç tanecek ses alıp bolýar, ýöne bir syklyk geljek sesi bar. Şu sadguralyň. Aýna şu görýäniňiz ne bir näçe görnüşi bardyr. Ferdem sadguraly. Şu jül-jülüň professional görnüşi şu. Şunu ähli sady çalyp bolýar. Üstlenlik sadguraly goşup berine ýetirip bolýar. Hem bir näçe görnüşler bar. Her hili ses belentliklerine düzülen görnüşleri var. Ol öňkü döwürlerde has irek ulanylýardy bu täze görnüşi, ha? Bu täze görnüşi hem has kämil görnüşi. Başgarak owazlarym çykarýar. Kämil görnüşi diýenim bir näçe sesler alyp bolýar. Bir näçe sesler, ha. Onu ýekeje ses alyp bolýar. Bu ýerde 2 tane ses alyp bolýar, ýöne bir saz alyp bolanok diýer, bir syklyk geljek, bir giljek sesi bar da.
Köp sağ olun. Inni Serdar ağa şol kämil görnüşünü bize eger mümkin bolsa kyn görmeseňiz bir saz çalyp beräň. Başyny häzir şu halk sazlarymyzyň nähilek Serdem sazlarly ýanglanýan görelik. Bir şeyler owazy bar. Hakykatdan hem owadan owazy bar ekeni. Köp sağ olun Serdar ağa. Inni şol jaňjaga da hellen bermeň ünsüm çekip dur. Ada könürek. Aha. Ýalňyşmasam ha? Bu jaňyň cennet bir taryhy bar diýenýäli. Biz bilen paýlaşdyň. Ha, Aman Agajyk, Türkmenistanyň halk artisti, kompozitor Aman Agajyk bizim bir halipamız hem dostumuz kan bile işleşmek meser etti de. Ondan şol filarmoniyada işleyen nöwrümüz maňa aýdypdy da Serdar şu Gumlu gelini diýdi. Gumlu gelini aýdymma da Türkmenistan'ın halkymyzyň bilýändir onu. Her kim gulagyna galan hem. Şunu diýdi men gargy tüýdügi gözüňe getirip ýazdym diýdi. Şunu bir gargy tüýdükde çalsana diýip maňa nesihat edipdi da. Elbette onu men edil amanaňy diýir wagta men şonu amalaşyryp bilmedim. Ýöne şu ýaňy ýakynna şu Gumlu gelin aýdymy instrumental görnüşe geçirdim. Saz görnüşe. Gumlu gelin ýerine de näme ol düýe çoponna şo gözüňe gelýär-de. Düýeler, owa durmuşy, çöl durmuşy. Düýeler bolanyny da hökman boynuny biriniň jaň bolmaly. Meselem haýsy aralykdan gelýär, nirede ýerleşdi. Şonu anyklamak üçin başga da bir näçe sebäpler bardyr. Ne görýärm-de şu, ondan bu ne? Men bir edek şu Orfazarda bir eýle bir alaýyn ip baramda. Bir daýda otýur, bir çüňkde, ondan öňünde her gelje 2-3 tanjak bir onu şoklatlar. Işi jaň dur öňünde. Benim o poslak giden bir renkler tanaryaller, ondan elime aldım mı, уже ştet veriyor, уже. Şoğa düşündüm de men kişi. Men ulanayım wala ondan behbidi nirden düştü, ay bizde öňde atawada yatan nip, ya bir 100 ýyllar bolanna. Bu demiri şu kovanny diýerler de ýenjilip, demirçiler ýenjip ýatan. Şu ýenjip demirden ýatan jaňlary. Görýärmi şu hakyky şu köne eşitip gören bolsaňyz. Düýäň boýnuna dakylýan jaňlaryň sesini berip durandyr şu. Şu sazyňyzda da ulanyňyz sesini. Şu Gumlu gelin sazy şu gargy tüýdükler bile sazlaşyp düýäň şu aňardan ýörek gelýän sesini berýär. Tuvalama Serdar ağa. Inni ýaňy diýdiňiz men ilkinji öwrünün saz guralym, dutar saz guraly diýdiňiz Serdar ağa. Inni şu ýerde gepleşigimiziň başyna bir dutar saz guralyny bir owadan saz çalyp berseňiz, menim gahrman arkadamyzyň öz halkyna sowga deden ýörüte Mahtum atamyzy taripleýän bir taripnamasy bar. Siziň sazyňyzyň aslynda şu taripnamany okap iýleşermide tomaşaçylarymyza ýetirsek. Başyna şygyr äleminiň wepaly hyzmatkary, täkim paýhas ummany, mahtum bolup pıragy. Midemez binalaryň peýmany ygtybary, täkim paýhas ummany, mahtum bolup pıragy.
etçi her bir işte qayıllar ol gulluguna. Kullu Türkmen halkı üçün ömür canı tilligine. Alınmıştır asmanların keramatlı belligine. Pekin payhas ummane mahtum olup prağı. Baş egip külli Türkmenün ediz cana canına. Müň toğap bilen biz bar yar siyanına. Barimizi şärik edýä ägirt şöhrat şanına. Pekin payhas ummane mahtum olup prağı. Müň ýyllykdyr asyrlaryň nurany rowayeti. Kömegine mätäşleri Tanrynyň himayeti. Ähli mekan zamanlaryň çyn hakyky raýaty. Pekin payhas ummane mahtum prağı. Hormat goýýas, pek ruhunyň bayramyna toýuna. Taqdim edýäs, zer ýalkymly pikirini köýüne. Köpet dağın etegine gally bugun ör boyuna. Pekin payhas ummane mahtum olup prağı. Üç asırın dowamyna geçen ýolu uludur. Halkynyň hem adam zadyň sadyk sytdyk guludur. Hemişe we hemme ýerde şol bir mahtum guludur. Pekin payhas ummane mahtum olup prağı. Onuň aly jenaby mahtum olup prağı. Sağ olun Ferdar ağa. Owadan sadyňyz üçin. Inni gepleşigimiziň sowallary bilen size hödürleýär. Elbetde sowallaryny Halipa. Çağı wagtyma taçlyk mektepde ilkinji öwrenen dutar Sad Guralym diýdiňiz we Sad Gurundan okan okuwlaryňyz aýdyp berseňiz mümkin bolsa. Görýäňçi mektep döwri dutary öwrenip başladym. Soň Marin Ýoluman Hummaýew adynaky saçlyk ýörüýte orta mektebine fagot hünäri boýunça okuw ýerdinde fagot ýa-ni duran fagot hünäri boýunça okuw ýerdim. Onda okap başladym. O taýda ustad dutarçy Amanadar Ataev, Halipamyz şo dutar boýunça ýörüýte klas ansambl alyp barýatda. Oňa gatnaýadym gapdalynyň. Daşyndan. Onsoň şu училищеде gargy tüýdük kurjok açyldy. Muhammed Saparov diýip özümle deň duş. Bir oglan gargy tüýdükçi. Onu geldi şu gargy tüýdük öwretmek üçin. Onsoň benim gargy tüýdük gazaklay. Ben öňüm dinleýärdim bakmaşak. Onsoň ýa-ni Muhammed maňa gargy tüýdügi näil tutmaly, näil üflemeli, şonu görkezdi. Ondan şu ay bir yarım saat bir 10-20 minut durda. Ondan ses aldım da. Muhammed'e aytdy, "Tölüme gatwo, bunu ýaly bystra ses alanam, mene göremok" diýdi. "Daway sen ha deme. Öwrensen o gargy tüýdük" diýip. Oňa da hasam höweslenip. Ondan
Ondan soň şunu giýje önüňiz, şunu üfläp, ilki seslerini tapyp, soňra ýanky dutar sazlary, gyjak sazlary, şolary gargy tüýdügi geçirip özüm egzamin tapşyrýardym. Bäh. Hawa. Soň görýän şu uçilişde men hem fagot hem gargy tüýdük iki hüner boýunça bana diplom berdiler. Öwrendiňiz ha? Hawa, öwrendim. Şu döwlet egzaminden gargy tüýdükde de tapşyrdym. Hawa. Ondan bir geň görämeler görýän bir şu orkestr bilen çalyp berdi. Hawa. Ondan uçilişäň direktor aýtdy, aman Gutluýew. Serdar sen niýdi uçilişini okuňa dynyň sen niýdi mol edip alyp galarlar, bir bu şu klas ýöresene. Ondan Amannazar Halipada ýa Amannazar Ataýew ýa dutar ansambl alyp barýan Serdar da bile ansambl hazam baýlaşdyraly bir gowy bir saatlar çalalyp. Hawa. Ay bizem näme bol ýan dur bir hazam kämilleşetmez ele okuwy has bir dowam edesmez ele. Has köp halipalar bilen bir duşatmez ele, öwrenesmez ele. Halipa ýa-ni sözüňiziň arasynda ýanyp durýar bir halipalary göresmiz. Ýa okaýan wagtyňyz şu Marwalaýatda okaýan wagtyňyz halipalar bilen duşuşansyňyz. We haýsy halipalar bilen işleşmek ýa duşmak, haýsy halipalary görmek size nesip etdi? Intek şol okuwda okaýakaňyz. Elbetde şu uçilişde okaýakan bir näçe halipalar bilen şolar görmek, şolaryň maslahatyny dinlemek, şolar bilen bir işleşmek meýesser etdi. Eýem halipany görmegem bir her bir adamy bir meýesser edip nesip edip duranokda eger mümkin bolsa halipalaň atlaryny şu ýerde belläp geçeriň. Hawa, ne? Belki olar bilen gyzykly atlamalar galanlar. Hawa, ne görýän ustad dutarçy, Hanaqyf bile elmi dama gelerdi bize gowy maslahatlaryny bererdi. Öden ýaz Nobatyw. Bagşymyz, ulu bir halipa bagşymyz. Marda bagşylar öýe bardy da ondan soň hemme bagşlaryna ýygnanardy şo taýyk. Bizem marardyk, ödakka şo taýda Serdar gel hani ýanymda bada 3 tane fawral tüydük bağınan getir menem bir yerini. Ondan bile çalardık käwat boşup ay kän bir tüydi oňalyp usatlygy bolmasa da bir ýöwesi bardy ondan ay bir biziň göwülmi daglamak üçin goşulyp bile çalardyk. Ondan bu maslahatlar berdi. Serdar şu gargy tüydük bir çalyp bolajak saatlar wadi ibne käbir saatlaryň ne gülälek diýip bir saat bar da şo diýerde aslında ol gargy tüýdüň sazy ýöne biz onu dutarda çalyp bers. Şon bir çalsana diýip bara. Çalyp berdi halipa. Dutarda çalyp berdi ol. Şunu diýdi bir gargy tüýdüge geçirtene diýip. Başga da halipalar bar, ne gargy tüýdügi men estrada geçirmegimden bir gowy maslahatlar beren Mirelli Şamlyýew. Şu okuyan döwrüm Marin Kemine teatrına spektakllar goýulardy gowy. Hawa. Rejissör Abdulla Yakubow şu spektakla çağırır da Serdar bir kıyın görmesen gelsene bir spektaklın arasında gargy tüýdükde bir canly ýerine ýetirip bersen käsir hasam bir güýçli bolýar diýip bir başgaça bolýar diýip ondan o taýyk barwam bir näçe artistler bilen, aktyorlar bilen, teatr artistler bilen olar bilen tanışyp hawa sahnaň nämedigini ul sahnalaryň nämedigini şondan şeýdip bir görüp öwrenip başladyk da. Hem saat çalyp berýärdiňiz ýa halipalaň haýyşy bilen we hasam özüňizde tejribede kän toplansyňyz sahnalarda saat çalmak bilen eýem şo döwürler. Elbetde ýanky halipalar bilen duşmagyň özi ol ýanky ustad rejissörler bilen işleşmegiň özi edil hem okaýanyň bir öwrenip bolar hasam bir durmuşda bir hüner öwrenmek üçin tejribe has köprek gerekmi kädiýänne halipa sapaga gatnap okaňdan tejribe has durmuşda ulanmak ol saz guraly. Ol ýöne ýokman okuw jaýyna gatnap şo okuw programmany özleşdireniň bilen ol ýeterlik bolanok. Hem dinlemeli, hem bir ýanky bir sahnalar görmeli, halipalar bilen gurunduş bolmaly, şolaryň maslahatyny dinlemeli. Sulgat mektepden soň ýene okuwňyzy dowam eden ýerleňizde. Türkmen Milli Konservatoriýa okuw ýerdim, ýanky fagot hüner boýunça. Hawa, ondan
Şu aşağıda men gelenmi Türkmenistan'ın halk artisti Arnel Julgayev eşitiptir. Şu bir garı tuydukçu geliptir deyip onu bana haber ettiler. Ayserdar sen şu Arnel Halipa bir soruya hava çağırıyor. Mümkün olsa bir filarmoniya garaysan deyip. Ondan şu sağıralım instrumentimi alıp Milli Təşkilat Fadnaqı Türkmen Devlet Filarmoniyasına bardım. O tayda Pürlü Tarif Fadnaqı Halk Sağırallar Orkestri var da. Onun dirijörü yani ustad gıcakçı Arnel Julgayev. Ona bardım. Yani repetisiya gidip dur. Oşudum yani hareketmedi. Girip zalda oturdum. Olur repetisiya geçip oturuyorum. Enteksiya birinci yıl talipdiniz, ha? Hava. Oğlum ay, oğlum hareketme olur. Bir hareketlerden nima göz iyilenir de. Kim kadip, tanatta. Gel hani verik. Getirdin mi sağduralını? Hava getirdim. Onu her sağduralını tayarla deydi. Bir sen bir sağ çalıp görülüydü orkestrayla. O zaman böyle dedim sağdural tayarlap. Ondan şu Halk Sağırallar Orkestrinin repertuarına da bir iki tancak sağ da o at. Bağ sabah, Yaşılbaş. Benim onları dinleyip bilen, yattan bilen, notal çalayan. O zaman yani şu Bağ sabah başladık. Bağ sabahdan orkestr başladı. O zaman ben başlamalı yerim, benim öz başlamalı yerimde sağ çalıp. Koşullunuz orkestr. Koşulluk. Şeyle bir koyu yerine düştü. O şu tayda oturan bir topur halipa sağdanlar da tayda orkestrın düdümünde oturanlar. O şu sağ çalıp konularım el çarpıp men qaraşmadık zadım. Şeyler bir hil bir zedek yerine yetirişmedi da. Hani yine bir sağ çalıp Yaşılbaş'ın çalık. Son anneyla beh cidiydi sen neydi tuğulümü arentiyerin goğu deydi. Sen neydi orkestra gül girip bildin deydi. Bize sağdanına gerek, gargı tuydukçu gerek deydi. Eğer sen mümkünçülüğün bağ olsa seni iş alır deydi. O zaman benim ne? Bağır hüvet edip görüyorum sonra halipalar bile katlaşmak da. Böyle halipa. Yakın olsa bana o diyanı. Böyle halipa deydim. Ben okundaşından beni yetişer deydim. Ondan sonra yani orkestrın inspektörünü çağırdı. Şu deydi mümkünçülük bağ olsa deydi Ferdari. İş almalıydı. Ondan sonra şu prototton başlayıp şu yani Türkmen Devlet Filarmoniyasında yukarı dereceli sağdanına deyip iş alırlar. Oğlum ne mi? Yani bir cevapkarçılık talep ediyor da. Hem cevapkarçılık hem bir ullaqan bağ intaksiz bir yangi bir birinci yıl talip. Birinci yıl talip bolup bir ul orkestrda bir sağdanna olmak olayam öz deň durşaňyzdan saýlanmak diýsegem bolýar. Elbetde ay ullaqan bağ. Serdar ağa diýmek birinci yıl talip bolup eýem ul orkestrda işe yerleşmeňiz, sizi beýle bir jogapkarly işe çağırmaklar sizi hasam bir ruhlandyrandyr elbetde we bir näçe sazlarym eýem orkestrda öwrenirsiňiz şeýlemi? Cennet elbetde ruhlanırdy. Şu wagt görýän biz hem okuýadyk hem işleýädik de 3-4 ýerde. 3-4 yerde daşy hiç bir wagtymyz ýokdy. Ya şu wagt bir ýatlasym öyle. Şol döwürde başlap Türkmenistan'ın halk artisti Cemal Saparowan dokmaçylar studiýasy barda. Ondan Cemal Saparowny işe çağırdı, olam Serdar gel bizim ansamblymyzda diýdi, bile işleşeli. Ondan o taýyk barwan bir näçe görýän bir tans sunuwatynyň gaty köp ýa-ni bir inşa sırlaryny, şoňa näil saz ýazmaly, näil sazanarlyk etmeli, şoratlarym, näil ritmler goşaňda tans üçin bir dogry bolýar, şoratlary bir öwrenip başladym men. Şu taýda ýatlasym gelýän Cemal Saparowna bir ullaqan minnetdarlyk maýdasym gelýär, tuğulamy şeýle bir bizi gollap şo wagt Galbert'de nämen, ondan ýa-ni okuyan döwrüm şu Türkmen Milli Konservatoriýada laboratoriýa bardy. Sazurallar kämilleşdirýän, ýoldaşymyz Çarbabaýewdi.
Şu laboratoriya menem işe aldılar. Başka Turan Nuraliyev, Feyran Nuraliyev işleyediğine 5 Nuraliyev'in oğulları da ikisem. Ne şu Turan ağan yasan, şu vakti yasan dörödön Turanıcaklar şu vakda şenli, ne gıcakçılanmaz, şonu bir şeyle var, ulu hüvvet bilen şu gıcakta saçalayalır. Feyran Nuraliyev'in dörödön, yani Fey Nur deyip depreği 3 test veren, ya Tekedağ'dan neyip gıcağı vardı. Şeyler go öpüşler. Menem şoları seyredip yani gargıtıydın kamil görünüşlerini yasap önkü alıp bilmeyen seslerin üstüne bir neçe sesler koşup islenlik orkestrda ansambl yerine yetiriyorlar. Bir neçe görünüşlerini yasadım gargıtıydın. Inni şeyler bir sowal döreyede Serdar ağa her bir saat guralın labı diyen ödüňiz hem diýişiňiz ýaly dille tüýdük diýdiňiz. Hersiniň aýratyrlygy başga. Sesi, owazy, labı başga bolýar. Şolaryň tapawutly tarapy barada ödüňiz aýdyp geçip. Cennet fazuralyň aýratyrlygy barada aýtsaň gatdy zat köp. Ne şaýda görýänsiňiz, iň merkli şu bilen iň bir naýbaşy fazuralymyz da ne dutaryň bir näçe görnüşleri bardyr şaýda. Şulaň bir näçe görnüşiniň şaýda saklanmaly ýöne ýerden näl. Şulaň hersiniň öz labyzy, öz tembri bar. Ne meselem ne häzir aýdarlar, ne mary dutar ussalaň ýasan dutarlaryny olar ýokary ses aralykda bir hili inçerek bir şirin sesler bolýar, labyzy bolýar. Ahal ussalarynyň ýasan dutarlaryna ýoğyn ses aralykda bir hili bir akrugulyon bir towolojyk oğudun tembri bolýar. Ondan şu fazuralar hersini öz ýerini bilip, haýsy sazy, haýsy temany, haýsy massiwy, haýsy dutarda ýerine ýetirmeli, şonu anyklap, şonu dogry ýerine ýetireňde ýerine düşýär. Indi Serdar ağa, siz bir sadyň dowamyny, bir näçe saat gurallar çalmagy başarýaňyz. Ol size kynçylyk öğretmeýärmi? Bir sadyň dowamyny bir näçe saat guraly ulanmak, ol bir adam üçin edilmeň üçin kynrak bolýar. Senin adam üçin nädir? Sadyň bolmasa ýa, nähir şonu alyp çykýaňyz aslında. Cennet, dogry aýdýan, men saatlar döredimde bir sadyň dowamyny bir näçe saat guraly ýerine ýetirýän. Olam näme? Görýän şu bir sadyň dowamyny bir näçe tema bolýar da. Şolar haýsy hen haýsy saat guraly gelişi. Meselem bir haýalrak bir lirik ışky temada bir ýanky şonu ýerine ýetirmeli bolsa, ýanky gargy tüýdük, ýa bolmasa ýanky fleytalar naýda ýerine ýetirip bolýar, ýa okkundyrak çalmaly ýeri bolsa, onu dutarda her saat guralyň öz bir beýan edip biliş ukyby bar. Ondan şonu bilip sadyň dowamyna ulananda saat gyzykly bolýar. Dinleýjini ýad etmeýär. Size kıymalanokmy? Kyn bolanok sebäbi şu saat guralyň, görýän saat guralyň hersini bir näçe ýyllaň dowamyna türgenleşip, şular özdeşdirip, şulaň hemme dilini tapyp öwrenende, bu saat guralylar sana gaty ýakyn bolýar, sana düşnükli bolýar da, şunu şu saat guralylarda isleýän sesini, isleýän owazyny alyp bolýar. Ondan şoň üçin hiç kynçylyk bolmaýar. Türkmen saatlarymyzyň dünýä sunugatynak ornuny nähil baha berýäňiz? Saatlaryň hökmüne. Elbetde biziň milli saatymyz şeýle bir baý bir dünýä nusgowy aýdym saatlanmaz bar. Şeýle bir wakany atlap geçeýin. Fransiyada Paris şäherine UNESCO-nyň baş binasyna şu taýda Nowruz bayramy münasibetli festival geçirildi. Bunda bir näçe döwlet gatnaşdy. Ondan bizim Türkmenistandan iki bolup gatnaşdyk. Kompozitor, dirijor, Ruşen Nepes, men ýanymda fortepianoda akompaniment. Ya bile çallykda duet. Iň soňky nomer bizimki, Türkmenistany yglan etdiler, bizim sahna çykdyk.
men garga tüydükde röşen fortepianoň başynda. Vay, goşa da azık ses var da. Ondan biz başladık. Milli yankı öz sağlamımızı bile yerine getirip sağ başladı on. Bir şeyler düşünüp çalıyasa. Ödüm yuvaşam çalıyas. Yuvaş. Yankı ses bağım kadiyen yani. Şu hiçbir ses eşitlemem. 2 saat çaldık, şu da yerine getirdik. Saat yerine getirip oturduk kolun. Şeyle bir yuvaşlık. İyi el çarpmalar da şeyler. Adamlar şöyle bir Türkmen sazını süyle şeyler kabul ediyorlar. Sonra hayran aldık zaratlar. Demek onu bizim bu sorağımızda siz şol pursady ýatlap jogap berýäňiz. Şeýle orunyň barlygyna, şeýle owadan garşylaýanlygyna şo pursat göz ýetirdiňiz diýmek.
Halipa gepleşigimizin başına elbette biz tomoşaçylara aýdymçy hökmüne de sizi tanatdyk. Indi sizin tomoşaçylarymyz häzir diýendirler elbette aýdymçam diýdi bolyn Serdar aga aýdymam ýerine ýetirýän kädi. Indi sizin bir näçe aýdymlarym ýerine ýetirýäňiz we aýdym üçin goşgulary saýlanyňyzda şahyr saýlaýaňyzmy? Cennet, men ýürüýte şahyr saýlamak onýaly mende ýok. İşleşen şahirlenme, Türkmenistan halk yazıcısı Atamra Atabaýewiň sözlerini bir näçe aýdymlanma. Häzirki döwürdün ýaş şahirler bilen sözlerini ýazan aýdymlanmany Seyit Murat Gelliýewiň sözlerini, ýa Gülşen Hanowa, bir näçe şoň sözlerini de aýdymlanma. Başga da bir näçe şahirlerin sözlerini aýdymlary bar. Men meselem şu neşriyatda çap edilen gazet jurnallarda öz ýüregime ýakyn bolsa, şu goşgyny okuyan, şu taýda men bir özüme bir ýakyn duýguny görsem, men şonu uje şu aýdym etmän, şu aşkyna bolýan, şu aýdym edýänne. Tema size zerurluk etkenmi? Tema saýlaýanmy? Men ýerine ýetirýän aýdymlarym esasan şu hakyky durmuş şu aradaky şu durmuş peltepelerini gurrun eriyen aydımları dörödýän. Indi Halipa, siz saat çalýaňyz, saat dörödýäňiz we aydym aýdýaňyz. Size has ýakyn aslında. Ýa hemmesi saatlaşyp size hemmesem ýakyn bolýar. Şol hemmesini saatlaşdyrsaň bilal gitseň gyzykly bolýar hem ýadydyň. Köp sag bolun Serdar aga, gyzykly bir halipalar bilen ýatlap bir ýatda galyjy bir has bir owadan pursatlar biz bilen paýlaşanyňyz üçin indi şu ýerde millilik barada söhbetimiz dowam etsek Halipa. Millilige sasyň otundan nähil üns berýäňiz. Biziň öz bir sazlarymyz bar, milli sazlarymyz. Aslında saz dörödönüňizde millilik bilen gitýäňizmi ýa-da edil häzir döwrewap sazlarym dörödülýärdi häzirki döwürde. Ya millilige döwrewap öwüşgünlerim goşup saz dörötýäňizmi? Biziň ähli şu dörödýän eserlerimiziň aňyrsyna göz başynda halk sazlarymyz. Biziň milli halk sazlarymyz bolup durýar. Men şu özüm şeýler bagtly saýan çağalygymdan halk sazlardan gulagymyz ganan, onuň men dörödýän eserlerimin ählisinde şu halk sazlarymyzyň tagamy duýulýandyr. Şu asyl nusgadan daşlaşmajak bolmaly. Elbetde onu täze öwüşgünler bilen bir döwrewap saz gurallar bilen hasam baýlaşdyryp bolar. Ýa bolmasa käbir zatlary özüňçe beýan edip bolar, käbir heňleri üýtedürek edip bolar. Ýöne şu asyl biziň göz başymyz, biziň halk sazlarymyz bolup durýar. Serdar aga, sazanyny bir ustatlyga ýeten soň özüni nähil alyp barmaly? Köpçülikde bolsun, bir öz dosýalarynyň arasynda, öz kärdeşleriniň arasynda diýeli. Cennet, ştaýda ýene bir wakany ýatlasy Meliýada, halipalar bilen kän tirkeşemiz soň şolaň bir özüni alyp barşyny bizem syynlap öwrenip kelýärse, Akarjanis Türkmenistanyň halk artisti Gurban filme gaty kän işleşdik. Men ähli aýdymlamda akarjon parçalary, sololary Gurbanjar çalýardy. İlki filarmoniýada bile işledik kän, soň mukamlar köşkünde bile işledik. Oňsoň ýene bir gezek şol studiýaga aýdyp aýdymda sarlar ýazmalykda Gurbandan soň Gurbanam aýtdy, Serdar zanneýdi şu aylık verilýär ekenidi. Şonu alıp öýe goýup, oňsoň geçip ýazaýarlydy. O atlar näme şu kassa baryp gol çekip alynýar o atlar. Ay bolýar diýdim. Oňsoň bolýar ýör alaly, menem alar oňsoň. Bardyk kassa bardyk, ne Halipa ýok bunda. Oňsoň öňe düşürýänler Gurbany. Gurbanam kassa bardyk da seredip Gurbanow diýdi. Adyny aýtmadylar.
kassirim seyredip ýadyl bolmaly ýokary derejeli sağlarna gurban bolan. Ýokary derejeli sağlarna mı diýip sorady. Ýa-ni kassir. Gurban bana seyredip ay ýok, normal diýdi. Şu hawa men ýokary derejeli sağlarna diýmäge şonu bir hili uslyp görenek şonu. Şeýle bir kiçik oğunlu da. Hawa, ol sen ne derejede bolsaň sağlarna şu kiçik oğunlu bir päl pes bolmak islenik adam ýene bedeýär. Hawa. Gaty dogry aýdýaňyz. Diýmek bir ustatlyk derejesine ýetseňem päliň pes tutup kiçik oğunlu bolmany başarmaly ýa-ni. Serdar ağa, biz bilýärsiz kinolaryň sazlaryny, aýdymlaryny ýazdyňyz. Indi şol haýsy kinolaryň sazlaryny, aýdymlaryny ýazdyňyz. Şu ýerde bir tomoşaçylarymyza da bir belli bolar ýaly. Bellek geçeli. Cennet, bana müyesser etti bir näçe kinolar, sazyny ýazmak, bir näçe rejissörler bilen işleşmek. Kino saz ýazmagyň bir hili öz boluşly aýratynlygy bar. Senariýaň mazmunyna näme ýazylan bolsa, şonu bir has hem bir ýokary dereje, hasam belent dereje galdyrýar sazlar döretmeli bolýar. Demek rejissör size gelip senariýany beren soň siz okap tanışyp we nähili saz döretmeli. Ondan soň sazyň kinoň sazlarynyň uğruna çykýany. Elbette. Bir näçe kinolar ýazmak, sazyny ýazmak many müyesser etdi. Ýalkamış wagyşy, Laçyn, Talip söýgüsi, şaýly gelinip kinofilmine halkymyzyň içinde bir guly söýgü adanan kinofilmden biri. Aşwat prosotdan peýdalan päder şu kinofilmden şu aýlyk ijeler diýip aýdym diýenler şu taýda. Häzir şonu men başystyna ýerine ýetirip bereýin. Başystyna biz dinlemäne taýýar Serdar ağa. Yıllar nur bolup yere yağıp dur. Şu ayrı geceler aşıklar arzudan çemen boğup dur. Şu ayrı geceler akşamlar aile geceler Senen kalbi kimin açılan güller hani şol biğune çağılık yıllar inni aladalı geçip dur günler şu aynı geceler akşamlar bu aile geceler
Serdar ağa yerine yetirip beren ol owadan aýdymyňyz, owadan sazyňyz üçin size sag bolsun aýdýas. Indi spektaklyň sazlaryny siz ýazdyňyz. We häzirim ýazýaňyz şeýlemi? Elbetde. Indi şu spektaklaryň belläp geçdik we edir häzirki wagtda haýsy spektaklyň sazyny üstüne işleýäňiz? Cennet, şu Magtumul adynaky sal drama teatr bilen rejissör Aynalar Batyr bilen bir näçe spektakllar etdik. Alpnama, Binyat, başga da bir näçe spektakllar. Bu ýylym görýäňizmi? Gahrman arkadamy. Hormatly prezidentimiz Gahrman arkadaly Ferdarmyň ýylan eden Pähim Paýgas ummany Magtumul Praga ýylyna her kim biz bagşy sadanlar, kompozitorlar yürekden şuna seslenýär. Şu wagt Magtumul adynaky sal drama teatr bilen Magtumul adly spektakly Goşkelli Danataryfyň Magtumul adly pýesasyny sahnalaşdyryp ötürler. Şu wagt saz men ýazyp ötür, nesip bolsa ýakyn gününe ol spektakly tomaşaçylary ýetirir. Serdar ağa, ýani kän halipalar bilen zahmet çekdim. Şey diýdiňiz, indi ýaş sadanlar bilenem bir ýerine ýetiren sazlaryňyz bolmy duet hökmünde. Häzirki döwürde. Elbetde. Halipa hökmünde özüňiz. Elbetde. Ýaşlar bilen işlemek has gyzykly. Bulan bir hil öz pikiri bar. Häzir ýurdumyzda ýaşlaryň içinde gaty bir şeýle bir tügeleme, erjel öz hünerini yapışıp işleyen gow sadanlar bar. Olar bilen bilelikde ýerine ýetirýän sadanlarymyz bar. Ya gerekli maslahatlar berýär. Klarnetist Timur Umirov, skripkaçy Melis Hıdyrov bilen bile eden ýa duet eserlerimiz bar. Ya bolmasa üçlükde çalan sadanlarymyz amma. Ya bolmasa aýdaly DJ teknik enjamy bar da, ol bütün dünýä ýaýran teknik enjam. Bizde bir tanymal DJ-miz bar. Türkmenistana belli, hatta ýurdumyzyň daşynda da belli diýsek bolýar. Nazar Haliýew, oň bilen bile bir näçe ýazan eserlerimiz bar. Şol ýatdasy meýleýän, arkadan şäherimiziň açylış dawrasyna döwlet konsertine şol bize nesip etdi. Men döreden bir eserim, Nazar Haliýew bilen bilelikde ýerine ýetirdik. Arkada şäheriniň owazy atly sazmyzy, olam näze tanstaparam, şoň tansyny ýerine ýetirdi. Bir şeýler ýatdan çykmajak pursatlar boldy. Häzirki döwrüm başga da bir näçe sazlaryň üstünde işläp ötüyor. Cennet şu pursatdan peýdalanyp, şu Nazar bilen bile işleýän Söýüden serpaý atly biziň şekile geçiren bir sazmyz bar. Şonu dinleýijilerimize hödürläp ýerine düşürüm kädýär.
Cennet ne bizim bir şeyler acayip yurdumuz var da şeyler yukarı depinne ösüye. Ha şu acayipler vasf etmek için nemir depinli bir çalt tepdeki fazlara yazmalı oluyor. Ha oğlum neymiş ne depinne faz yazım buradan hükman yani kakılıp çalmaya faz vurallarım. Buyurun eltronur. Ha ne şu at yurdumuzda bir tanımal bir usat sağlanılan biri Türkmenistan'ın arkadan artisti Atacan Eyüp filenim bile işleşez ona yakınına Alham adlı bir sazımızı yazdık onu şekile geçirdik men fikir ediyar dinleyicilerimizin gönlünden turarım kadip. Gelin anna şol owadan depkilni sağdıňyzam şu ýerde gep tamaşaçylarymyza hödürläli, diýinç alsınlar, lezzet alsınlar. Serdar ağa ine studiýaňyza geldik we siz şu ýerde şu owadan pursatda şu bir saz guralyň arasyny bilen şu gepleşigimizi ýazmak üçin mümkinçilik töretdiňiz. Ýene bir gedek sag bolsun aýdýas we tomaşa edýäs hälen geldim gördüm bir näçe köp sanly saz gurallar we şu saksafon saz guralynyň durly görnüşleri bar eken we olaň aýratyllygy dogrusyna da gurrun berseňiz mümkin bolsa. Başüstüne cennet ne şu ben göňden arzum şu bütün dünýäň elbette saz guralyň hemmesi owadan lavazly bilen hepsiniň öz ýeri bar da. Ne şu saksafon saz guralyny nähil şu milli sazlamyzy ýerine ýetirip saksafonyň tembrini, halk sazlamyzy ýa bolmasa kompozitorlarymyzyň sazlaryny, saksafonyny ýerine ýetirip bir dinleýijilere ýetirmek diýip şoň öňden arzu edip ýörnä. Ha ona soňky döwürler bir näçe
sazları işledim. Saksafon saz vuralyna. Saksafon saz vuraly esasen jazz stillaki sazlar ýerine ýetirilýär. Ýakynda kompozitorymyz, ustad kompozitor, ýaşly kompozitorymyz Bayram Hudaýnazarowyň Älim Moşor adly aýdymy bar. Ony elbetde bizim dostumuz Halipamyz, Türkmenistan halk artisti Ataýaly Garýady bütün ýurdumyzda şeýle bir ýokary derejede ýerine ýetirmek bilen bir halkyň aňyna siňdi da. Ondan şonu ýaly ýokary derejede ýerine ýetirilen aýdymym saz hökmüni onu halkyň aňyna ýetirmek uly maksat däl. Ondan bir öz beýan edişim bilen ýa-ni tenor saksafonna şu Älim Moşor aýdymy saz görünüşe geçirdim. Onu afterın özünde de dinlettim. Yani Bayram ağa dinlettim. Şeyle bir kabul etti. Serdar tuğuleme deydi. Bunu yalam edip polyar eken o deyip şeyle razı oldu. Sonra şu sade şekilde geçirdik. Dinleyicilerime de hödürleyeli.
Serdar ağa Edil Şumat eserler dogrusunda söhbet edýäs we ilkinji döredin eserinizi ýatlasak şu ýerde. Aha. Men ilkinji döredin eserim şu Sar Yaprak diýip men aýdym. Ana Muhammed Gurbanowyň sözlerine. Şu aýdymy bir irrak, ay bir 20 ýyl bolandyr adından şu eserim dörenine. Şonu birinji edek bir halipalar bilen üýşemizde özüm pianinoda çalyp ýerine ýetirip berdim-de. Ozan halipalaram dinledi-de Serdar diýdi, arkaýyn şu aýdym saat eserlerini döredi berdi, akpata berdiler. Şol Sar Yaprak. Ha, ay goňlaryna ýaran bolmalylar. Elbette. Onda şol ilkinji eseriňizi şo pianino saguraly bilen bir gepleşiginde ýerine ýetirip berseňiz. Başdyna. Köp sag bolun, minnetdar. Adamlaryň, şäherleriň pikirine, pikiriň durup bolsun asman misaly. Onuň artyk geýmini sypyryp taşla. Göýüz baglaň yapragyny sypyrşýaly. Zeminin boynuna dolu halim çık sar yaprağı ayrılığı yanıp tulan ya da sallan yar yaprağı Cennettir doğduk mekan Ömrün namus Ağrı yaprak Saltanıp dur yeken Yine toprak Sar yaprağı Ömrün namus ağrı yaprak Saltanıp dur yeken Yine toprak Sar yaprağı Serdar ağa geljekde nähili eserler döretmegi gözüňiňe tutýaňyz?
Cennetine şu yılımız pehim paykat ummanı mağtumulu Praga yılı. Elbette biz bunu bazı sağdanına bir dörözü kompozitör hükmünü biz hükman, biz sesleniyiz. Şu an mağtumulu Praga'nın sözlerini dörödülen aydımlardan bir eser şu an men yazıp atıyor. Nesip olsa ol yakina tayin oluyor. Havan şekilde geçirip nesip olsa tomoşaçılarımıza hödürler. Başka da önümüzde bizim toy bayramlarımızken oları niyetlep şu bir nerse sağlam üstünde işlep atıyor. Qoy täze döretjek eserleriňiz halkymyzyň, watandaşlarymyzyň söýgüsini gazansyn serdaraga. Inni şu gepleşigimiziň şu ýerinde men haýyş etsem bir dutar saz guralyna bir ajaýyp saz çalyp berseňiz, mümkin bolsa. Köp sağ olun Halipa, şu işleyen täze eserleriňiz size täze üstünlükleri getirsin Halipa. İşiniz uğruna bolsun, sunugat äleminde üstünlük arzu edýäs elbette we ýene bir gezek biziň şu gepleşigimizi gymmatly wagtyňyzdan aýryp öz studiýaňyzda şu gepleşigi ýadyk etmäne mümkinçilik döredip bereniňiz üçin size ullakan sağ bolsun aýdýas, janyňyz sağ bolsun. We biziň gepleşigimiziň her mihmanyny himayetkarlyk edýän biziň ýörüýte himayetkarlarymyz bar. Olar öz sowgatlaryny uradýarlar. Gepleşigimiziň şu ýerine şol sowgatlary gowşuraýyn we size taýýarlan sowallarymyz şulardan ibaret Halipa. Biz size jan saglyk arzu edýäs we
Bizden himayetkarlarymyzyň biri Katmer kafesi, deňsiz taýsyz ýeketäk Katmer, belki dadyk gören bolmaňyzam ahmal. Bu himayetkarymyz türk tagamlaryny taýarlaýarlar, elbetde süýjülük. Size dirlediler. Çay bilen nesip bolsa içersiňiz. Bu bolsa belki bilýänsiňizem Bossan konsept. Bizde ýürüte öýçün, ofisler üçin olan dukanlaryna ýürüte beze dukanlaryna satýarlar. Elbetde olaram size ýürüte sowga dogladypdyrlar. Sowgatlary siziň bu studiýaňyzyň bir ýeriniň beze bolar diýip umyt edýär. O ýerini tapar. Öwleseňiz hawa. Ödün tapar. Tuvaleme Bossan. Ama odan atlar var eken, men gyýdymyň ady Bossan. Şeýlemi? Nesip etsin Halipa, bu bolsa biziň elbetde türkmen telekeçilerimiz tuvaleme bir-birinden ütköşük önümler elbetde. Bu da bir türkmen telekeçilerimizden biri Ziyat Hil tort konditor önümler, tort süýjülügini uratdy. Öýüňiz maşgalaňyz bilen çay içersiňiz nesip bolsa kabul edin. Şeýle taklaýyn. Şu pursatda ähli himayetkarlarymyza köp sag bolsun aýdýas. Cennet, sen sag bolun. Şu gepleşiňize çağırıp bir ýürekdeş bolanyňyz üçin, gepleşiňize geljekde de has hemmer tomaşaçylaryň köp bolmagyny arzu edýän. Pursatdan peýdalanmam näme? Gahrman arkadağımıza, hormatly prezidentimiz, gahrman arkadağly serdarymyza, şu biziň medeniýetimizi ösürmäge, şeýle bir bimeçwer gollaw üçin çäksiz alkyşlarmy aýdýan. Halkymyza da näme, şu bir hakyky kämil sunwatdan bir lezzet duýup ýaşamagy arzu edýän. Köp sag bolun Halipa. Goý sazguralaryňyzyň owady has belentlerde ýanglansyn. Galamyzyň uji ýitip bolsun diýsegem bolýar, eýem goý owadyňyzdan belentden ýanglansyn, eserleriňizi goý dünýä tanasyn Halipa. Ýurdumyzda, daşar ýurtlarda, doganlyk ýurtlarymyzda toýlar kän bolsun we şu toýlaryň bezegi siz bolun Halipa, janyňyz sag bolsun. Mehman tomaşaçylar, şeýle arzuwlar bilen durmuş turalgy satly gepleşigimiziň bugünkü owadan sany geçirip gutarýas. Bu gepleşik size has täsirli bolanlar diýip umyt edýäs. Elbetde siz bolsa Türkmen Portal web saytymyzdan daşlaşmaň. Çünki Türkmen Portal hemişe online. Türkmen Portal siziň iň ygtybarly maglumat çeşmeňidir. Sag bolun.